Awalky jelese, jelese-i porsuşy pasuhdan. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina seyyidil enbiya vel mursalin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Öňräkden bäri ýüregimde höwes bardy ki jelese live goýaýly, başdaky jawan musulman doganlarymyz da gelsinler joft bolsunlar. We ýürek sözlerini aýtsynlar. We soraglaryny sorasynlar. Bir çarçuwy men inşallah indiki jeleselerde beýan ederin. Bir çarçuwy düzeris. Şo çarçuw bilen Allah Taala nesip etse men säý ederin. Her heftede bir gün jelseyi porsuşa pasoh ki haýsy bir musulman doganymyz gelip jowt etde soragyny sorajak bolsa sorar ýalak. Emma bu jelesede hop bi awalky jelese bir sürü soraglar betni jamaada şu bolupdy, edilipdi. Bu gije otam ýek terefi de, şaýat bazen ýek terefi de bolsun. Bazen ýek terefi de bolsa bolan bolsun. Şu söz bereýin ki sözümde sonra durar ýalak bolsun da. Bu gije hem ýek terefi ýöne bir sürü soraglar bar. Jamaada şu wagt beter bir şoňsuna kän agram berilýär. Allah Taala nesip etse inşallah men şuny başardygymy bir açyklap bereýin. Ýöne inşallah ýaňky aýtşym ýaly indiki jeleselerde Allah Taala nesip etse şol tertibi hop 2 bolup jogap boljak bolsun, 3 bolup jogap boljak bolsun bir dogry hemi goýup da bar hem bir nezerleri, zatlary hulasa bir orta oklanyp da açyklansa inşallah Taala beter gawy boljak ýani. Awalky sorag ki jamaada Şi o gün arada-da bir akasiýa işim düşüp baramda, şonda Ahun aga şi bir ýeňil gürrüň diýýär-de, şi ýeňil gürrüň goýup agyr gürrüňler bar jamada diýýär. Agyr gürrüň diýenini, ýagny bar ahym bir inheme jawan oglanlarymyz binamaz gezip ýör. Ona gadar türkmen biziň hijabymyz zadymyz sorag astyna girigli. O şoňa meňzeş nagadar ha ölülmänýän jawan oglanlar bar. O şoňa meňzeş aýally oglumy görseň, ol pamyk ýygmadyr, pyrtykal ýygmadyr, türkmen welaýatyna gidene gidip durlar. In hemme biziň jamaamyzda kynçylyklar bar, narahatylar bar, perişanylar bar. İşte şulardan gürrüň etmäni sen şu gürrüňi agzamaklygyň näme diýýär-de. Oň menzury näme? Taam meýit. Şu aýy, kyrky, ýüzi, ýyly biz hem dogry däldigini düşündik diýýär. Biz hem bildik diýýär. Ýöne diýýär, sen şu gürrüňe agram bermekligiň näme manasy bar? Men şu gürrüň bir ýeňil gürrüň o gürrüňiň ýanynda diýýär-de. Men şu gürrüň ittifakan gürrüňiň ulakan bir agyrsynyň birisi diýdim. Hem ykdysady taýdan, hem imany taýdan. O näme diýip? Men bu bir kefimi öwrülemejek bolýan-da. Ki siz ony köpden şat şu wagt çenli on tarapda eşiden bolduňyz. Ki şu aýy, kyrky, ýüzi, ýyly berilýän harçlary galanlaryny kenara goýup, fakat türkmen her öý başyna birçe tarap ýyl ýete bermeli etsek, men şu wagt dört dänem bermeli. Nänem ýok, dädem ýok, kakam-da ýok, ejem-de ýok. Dört däne men ýete bermeli şu wagt. Dört däne diýmäli, kemez-kem her türkmen öýde bir nefer äwligli. Otam türkmen öý başyna bir däne ýyl ýete bermeli etsek. Her ýyl ýete-de öý başyna türkmen her gaýsyna fakat birçe million harjatmaly etsek, keşen bu wagt bir milliona hiç zat çönak bu wagt. Tüwüň kilo şu wagt näçe bolagdy? Kyrka baragyldyr. Her öý başyna-da bir million harjatmaly etsek diýdim men. Otam şonda her müň öýde näçe bolýar? Bir milliard bolýar. Kümüşdepämiziň özi adajygy 5000 öý. Ýagny her ýylda fakat 5 milliard fakat ýyl ýetä gidip dur. Osa mende sen kümmetde müňsüne bor, benderde müňsüne bor, akylanda müňsüne bor. Her müň öý, müň öý, müň öý näçe milliard bolýar, fakat ýyl ýete. Men hem ykdysady taýdan diýdim. Ykdysady taýdan sen gelip şuny gürrüň etseň, aýa şu bir ýeňil gürrüňmi? Ki gelip şu näçe milliard pullary biz şu öýlenmän diýen jawan ogullarymyza bersek, o Tehranda beýle şeýle oň oglan-uşagyny yzynda goýup, o taýda öz baran horlanyp ýörenlere bersek, Türkiýede o taýda gidip mukym bolup, palan çaý oglan-uşagyndan jyda bolup, görseň yzynda nagadar naraty bolup berlere, bulara bersek, hi, ol aýally ogullarymyz iki bara gün-ogşuny tapmany gidip ol welaýatlyň manahym pyrtykalyny ýygýar, olara bersek, hi, biziň aramyzda garyp galarmy? Fakat ýyl ýetäni bersek hany. Ol aýy, kyrky, ýüzi, bilen ola dursun heniz. O ýedi gündäki bolýan haçlar dursun indi. Aý şu ýeňil gürrüň men diýende. Ondan soňra bulany maddy taýdan. Ýeňil gürrüň däl, ulakan gürrüň da. Milliard, milliard, milliard gidip dur. Hop ondan soňra. Mänewi taýdan-da Resulullah sallallahu aleýhi we sellem mübarek hadysynda gelýär. Allah tebarek we taala halal iýmeklige gezek galsa, ol bir zat eke pygamberlere aýdypdyr, şo eýnen şo pygamberlere aýdan zadyny imanly adamlara erkek zenanlara aýdypdyr. Allah taala pygamberlere näme diýýär? Ýa eýýuhar rusulu kulu minat taýýibati wa'malu saliha diýýär. Näme diýdigi? Ýa eýýuhar rusul, eý pygamberler, kulu minat taýýibati halal iýiň, wa'malu saliha amaly salyh ediň diýýär. Öňçäk näme diýipdir? Halal iýiň, soňra amaly salyh ediň diýipdir. Eýnen şuňa meňzeş aýat gelýär, imanly adamlar hakynda. Ýa eýýuhellezine amanu, eý iman getiren erkekler, zenanlar, Kulu min taýýibati ma razaknakum ýagny halalyň halal iýiň diýip aýtdygy, ondan soňram wa'malu saliha weşkuru lillah ameli salih ediň, Hudaýa şükür ediň diýýär. Onsoň şu taýdan Pygamber Hudaý näme diýýär? Allah tebarek we taala halal iýmeklige gezek galsa, logmaň halal bolmaklygy gezek galsa, ol bir zat eke pygamberlere aýdypdyr, eýnen şony imanly adamlar aýdypdyr diýýär. Soňram Pygamber Hudaý bir dessan aýtýar şoň yzynda. Halal logmaň ähmiýetini aýtýar-da. Bir dessan etýär Pygamber aleyhisselam, bir adam sefere gitýär diýýär. Seferde dua kabul bolýar diýip hadys gelýär. Emma şu musafir eke pygamber aýdyp dur-a, şuň dogasy kabul boljak ýa diýip, kabul bolmaýar ýani. O näme bir musafir? Bir musafir eke musafirete barýar diýýär. Eş'as agbar diýýär. Saçy çaşygly. Üsti-başy wes-welan gum, çöp-çalaň bilen ho bir ýerlerden barýar. Şonda Ýa Rabbi, Ýa Rabbi, Ýa Rabbi diýip Hudaýa sygynyp doga etýär diýýär. Pygamber Hudaý näme diýýär? Anna ýustejabu lehu. Näme onuň dogasy kabul edilmeli diýýär. Ýa Resulallah sen özüň aýtdyň ki, Pygamber sen özüň musafiriň dogasy kabul bolýar diýdiň. Muň ne dogasy kabul bolmaly, bolmaýar diýip aýtýarsyň. Anna ýustejabu lehu. Näme onuň dogasy kabul edilmeli? Meger näme etdi? Onda diýýär, Iýeni haram, içeni haram, geýeni haram diýýär. Çünki logmasy dogry däl diýýär, aslynda dogasy kabul bolmaýar diýýär. O musulman doganlaryň özi şi türkmen ili aýy, gyrky, ýüzi, ýyly iýilip bärler-a, şyň mezhepde hokmy iki zat, ýa haram şi, eger wereseleň içinde oglanjyk bar bolsa, hamana biri ölüpdir, on däne oglany bar, bäş däne sagyra bolsa, iki däne sagyra bolsa, birki däne sagyra bolsa, sagyra bolsa oglan uşakda, Şol hanybadadan, şol mirasdan, şol terekeden bölünmezden öňçä, belli edilmeden öňçä, şol haram set derset, eger bölünen-de bolsa, sagyra-da ýok bolsa, hemmesi kebire bolsa, eýnen şondan malahy milleti çagyryp toý ýalak, ölüme sadaka berýän diýip ýalak çagyryp toý tutmaklyk, keşeliga şoňa toý diýýär-däni. Şu mekruh tährimi haramdan bir çagaş arasy bar. O men oňa diýdim, şeýeni bagan gişik gürrüňmiş diýdim men. Şu awunjak döwünjek gürrüňmi? Wagty musulman dogan logmaň halal bolmasa, namaz okaýasyň gelmeýär. Araza tutasyň gelmeýär. Zekat beresiň gelmeýär, zikr edesiň gelmeýär. A sen düzelmeýäň sen, düzelmeýäň. Otam şu taýdan şu ulakan gürrüň ýani. Näme? Şu bir ulakan gürrüň. Ondan soň ýene bir sorag. Bu bir sorag alny boldy. Ikinji sorag şu. Ne form bolýa diýanat ähli sünnet, hejab ähli sünnet, mesjithaý ähli sünnet, ähli sünnetiň metjitleri, ähli sünnetiň mekdepleri, ähli sünnetiň malahym adamçylyklary, ähli sünnetiň hejaby, ähli sünnetiň adamçylygy başşaki menatyk ähli sünnetiki Horasanda biz bolup gördük, Beluçistanda biz bolup gördük, o taýda ösýä, olaň mekdepleri beter pörrownak, Ha, metjitler beter doly, agzybirlikler bizden beter gawy, o tada beter ösýär, olar-da hanefi mezhep, biz emma hanefi mezhep bolsak-da, biz günbe-gün çaşyp barýas, bölek-bölek bolup durus we günbe-gün metjitlerimiz boşap barýar. Ha, binamaz beter käneligli, arada tutýan beter azalygly. Ha, bet hejabi bi hejabi ki gowga atýan näme bar, muşkil nirde bilýäňmi? Muşkil nirde? Muşkil logmaň üstünde. Muşkil logmaň üstünde. Wagty logma halal bolmasa, aýdan kepiň ötmeýär. Hamana men ahun. Men ahun. Men ahun bolup aýy, gyrky, ýüzi ýyldan iýsem, oňa ämin diýip-de gaýtsam, kabul bolsun-da diýsem, gelip size gürrüň bersem, meň gürrüňim näpon siziň ýüregiňizde oturmaly? Şo men şerigat depeledim-da. Şo men Hudaýa ters durdum-da. Suhan çon az dil beraýet la jerem ber dil neşinet-de wagty men ýürekden keplemesem, ýüregimden gijäň garaňkysynda, gündiziň ýagtylygynda, iliň arasynda öz ýekeligimde men başardyma görä Hudaýa görä bolmajak bolsam, baba, dogruja şerigatda haram ýa haram meňzeş bolup duran zady men iýsem, gelip millete men näme gürrüň bermeli, milletiň gürrüňi, meň gürrüňim milletiň ýüregine näporup oturmaly. Osam ösmeýänligimiz şondan çürim biziň logmamyz dogry däl musulman dogan. Logmamyz dogry däl ýani. Oňam näporym bolýar? Ýene burada bir bu soragyň tätemmesi da indi. Näporym bolýar? Başdaky menatyk ähli sünnetden men-men diýip duran ulamalar tapylýar. Sahabadan defa etýän ulamalar tapylýar. Jawanlara kömek etýän ulamalar tapylýar. He? Jawanlaryň elinden tutýan ulamalar tapylýar. Näporym bolýar? Biziňkiden tapylmaýar. Näme diýip, muşkil nirde? Muşkil musulman dogan biziň logmamyzda baş üstadda. Äsli muşkil şo. Wagty ki men ahun bolup, men tagsyr bolup, men hüji ýörtýän bolsam, Men mollalamy öýlän nahara, agşamda şama, oň aýyna, oň gyrkyna, oň ýüzüne, oň ýylyna eltýän bolsam, o-da şerigat boýunça ýa haram, ýa haram hökmünde bolýan bolsa, men ahun hüjräň eýesi bolup ämin diýip gaýtsam, şo mollala näme bolar otam? Şo mollala näme bolar? Şu wagt hem bolýar, hüjrämiz boşap barýar. Näme boşap barýar? Çünki şerigatda şu zatlarda ella maşallah, hemmesi beýle däl ki, ella maşallah Şuňa dogry durmaýar. Haýsy bir hüjre, inälekem şu wagt şu töweregimizde-de bar. Haýsy hüjre şu zatlara dogry durýar, ösýär şu. Haýsy bir hüjre şu zatlara dogry durmasa ösmeýär. Muşkil nirde musulmanlaryň logmamyzda, ýagny logmamyz gynansak-da bar, ahym şuň hakynda dogry däl ýene gynansak. Dogry däl. Muşkil näme? Muşkil şuň üstünde. Hop ýene bir sorag indi. Sorag şi, ahlagyň yslamda nagadar erzişi bar? Ahlakly bolmaklyk, hoş mylaýym bolmaklyk, güler ýüz bolmaklyk nagadar ähmiýeti bar. Ol Allah teberek we taalaň kelamyny aýdaýdy. Rabbym Allah teberek we taala aýtmaklygy gezek galsa, diýmekligi gezek galsa Kuranyň inçeme ýerinde aýdypdyr. Bir aýdan kepşi. Wa kulu linnasi husna. Adamlara gawy aýdyň diýýär Hudaý Taala. Wa kulu linnasi husna. Adamlara gawy aýdyň diýýär. Ondan soňra Wa kul li ibadi yaqulullati hiya ahsan Eý Muhammed Mustafa aýt li ibadi meniň bendelerime behterin kelimäni aýt diýýär. Behterin suratda aýtmaklyga Allah tebarek we taala hukm edipdir ýani. Hatda biziň mukabalymyzdaky Firavun bolasyn. Firavun ki eddaýy Hudaý edipdir. Şu eddaýy Hudaýy eden adama Allah tebarek we taala iki däne pygambary iberýär. Musa aleyhisselam bilen Hazreti Harun aleyhisselamy. We şolara ulakan tabşyrgy näme? Wa qula lehu qawlan layyina la'allahu yetezekkeru aw yakhşa. Wa qula lehu qawlan layyina eý Harun, eý Musa, şoňa aýdyň qawlan layyina, ýumşak gep aýdyň diýýär şoňa. Eddaýy Hudaý etdiren adama-da ýumşak gep aýdyň. La'allahu yetezekker diýipdir. Belkem şol düşünasyn, aňlasyn, öz Rabbyndan gorkasyn diýe. Pes onda göde musulman doganym, ahlaga gezek galsa, biziň mukabylymyzda Fer'aun ýalak adam-da bolsa, şoňa güler ýüz bolmaklyk, süýji dil bolmaklyk, hoş mylaýym bolmaklyk, mähriban bolup keplemeklik, dilsuz, ýürek ýandyrýan bolup keplemeklik kimiň hökmi? Allah tebarek we taalaň Kuranda aýdan kefi. Beýtmeseň näme? Gürrüňiňde oň ejesine sögseň, oň bajysyna sögseň, ahuna sögseň, molla sögseň, ha, ýene bir zat gowurýana sögseň näme? Allah Taala inne şeýtane ýenzagu beýnehum. Şeýtan ara juda ýoklar diýipdir. Ýagny bet teblig etmeklik, teblig dinine betzeban bolmaklyk, teblig dinine onuň maňa sögmeklik we her nefi şoň marahym bir söýmejek zadyny, ýagny marahym bet şekilde edip aýtmaklyk Hakyky aýtmaly ki, söýmese söýmesin, ýöne gawy edip aýtmalyda. Şu bet şekilde aýtmaklyk şeýtana kömekçi bolmaklyk diýýär ýani. We Resulullah aleyhisselam näme diýýär? Buistu li utemmime mekarimel ahlak diýipdir. Muhammed Mustafa aleyhisselam näme diýýär? Men geldim şu ahlagy kamil etmeden üçin diýipdir da. Aýny ahlak kim? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Ýöne şu arada ahlagy tefkik etmeli. Ýumşak bolmaklyk, güler ýüz bolmaklyk, süýji bolmaklyk, mähriban bolmaklyk, çyraýyň açyk bolmaklyk, bular şerigatyň hökmi. Ýöne nirde gözeş edip bilýäň, nirde gözeş edip bilmeýärsiň. Nirde maaf edip bilýäň, nirde maaf edip bilmeýäň. Şu parh etýär ýöne. Behterin insan kim? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Behterin olgu-da şol, şeýle dälmi? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem wagty ki özüne degilermişdik. Özüne sewilermişdik. Öz hanybadasyna ihanet ederlemişdik. Öz şahsyýetine ihanet ederlemişdik. Umumy suratynda gözeşt edipdir Pygamber Hudaý. Umumy suratynda 198 hadislerde gelýär, özüne degilenine gözeşt edipdir ýöne. Emma şerigata degilse, şerigat depelense, haýsy bir höküm aýak aşagy galjak bolsa, pygamberden gaharjaň adam aslynda tapmarlamyşdyk ýaly. Külden ýüzi-gözi gyzaryp, şu maňlaýynyň arasyndan, iki gaşyň arasyndan bir damar galarmyşdyk diýýär. Wagty biri şerigatyň hökmüni nöwhe diýýär. Hatda bir habar bir sahabaň biri ogurlyk etýär. Ogurlyk etdi, ogurlyk sabyt bolýar. Sabyt bolanda muň elini kesmeli bolýar. Näme etmeli, ha näme etmeli? Näme etmeli? Hop, şerigatyň hukmy da, elini kesmeli. Ozam şondan muhtelif adamlaryň arasyna düşýärler. Oňa aýdaly, oňa aýdaly, oňa aýdaly. Hem ahyr kime aýdaly? Zeýd ibn Harise Hibbun Nebi diýýärler oňa. Pygamberiň muhabbeti, Pygamber Hudaý şony beter gowy görýärmiş diýýär. Şoň indi ogullyk hesabynda gelipdir-de. Ha. Hazreti Zeýde aýdaýdy. Şeýlemi hawa? Ony Hazreti Zeýde aýtýan ýa Zeýd şeýle şeýle falanyň elini kesmek bolupdyrlar. Sen bir pygamber syparyş edasaň-da, aýdasaň-da. Şeýlemi hawa? Onam şondan geldi ýa Resulullah. Näme ýa Zeýd, onda bir bir syparyşym bar. Bir aýtjak gürrüňim bar. Näme onda şu falanyň elini kesmek bolupdyr, şony bagyşlasaň diýip men geldim. Pygamber Hudaýdan külen reňgi üýtgedi diýdi. Allanyň goýan hududynda, gawanynynda ki Hudaý bir zat etmeli diýipdir, sen gelip syparyş etýäňmi diýdi diýýär. Şeýle bir gaharlanypdyr Pygamber Aleyhisselam şoňa, derrew menbere mindi diýýär. Ýa eýýuhannas, eý adamlar, gabatdan gulak asyň, eger Fateme, Muhammediň gyzy-da ogurlan bolsa, elini keserin diýdi. We-de özüne gezek galsa nagadar güzeşt etýär. Emma şerigata gezek galsa äsden güzeşt etmeýär. Şerigatda belent duha bar-a. Äsden güzeşt etmeýär. Aýtmaklyk we-de Ferowna-da Hudaý Tagala aýt diýipdir-de, şeýle dälmi? Ferowun bu diýip aýtma diýip goýmapdyr. We kulu linnasi husna aýdyň diýipdir Hudaý Tagala. Tarap hoşy gelsin, gelmesin, ol aýra gürrüň-de. Ferowna aýdyň diýipdir Hudaý Tagala. Behterin kelemäni aýdyň diýipdir. Bir wagt aýdybilmeýän ýagdaýlaň bolýar seň indi. Diýibilmeýän ýerleň bolýar. Aýtsaň malahym beterlejek. Aýtsaň bu wagt kabul etjek ýa. Aýtsaň şaýat asyň kulama gür ýenjip barýan kawuk göbersildi. Şon ýalak ýerde Molana Muhammed Zekeriýa Kandehli rahmetullahi aleý Fezaili Amalyň kysmady hadisisinde üçlenji hadisinde üçlenji hadis ýa hadis Beni Israilde awwala ma dahalla naqsu ala Beni Israilde şo tada Näme diýýär? Jaý ki emr maruf kat'an mufid ne başat, şaýat gunjaýşe sukut başat, ne muwafakat kerden baan we şereketler an diýýär. Bir ýerdeki emr maruf sen peýda berjekkä bilip durňa peýda ýok ştada. Aýdanyň aýtmady etseň beterlejekle, şaýat gunjaýşe sukut başat. Onda keplemän durmaklyga şaýat bir ejaza bolsun, ne muwafakat kerden we şereketler an diýýär. Oňa goşulmaklyga, zat etmege äslen ijaza ýok diýýär. Fezail-i Amalyň dogry şu kysmet hadisinde, üçlenji hadisinde gelýär. O zaman şo da musulman doňada ahlak gowy zat. Ýöne türkmen gadym nakly çykarypdyr da oda, gewün gören jennet görmer diýipdir. Hoş ahlak boljak diýip şerigat depelemän ejazamyz ýok. Hoş ahlak boljak diýip halkyň gewünini görjek diýip şerigatyň tersine gadam atmana ejazamyz ýok musulman dogan. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem behterin olgu bu da. Nagadar hoş ahlak adam emma Şu on üç ýyl köşe Mekgede bolupdyr Pygamber Hudaýsalam. Şoňa näme diýipdirler bilýäňmi? Sabi diýipdirler. Dinden çykan diýdiler diýip pygambere. Şony ala ol Ybraýym aleyhisselam dininden galan dinine özlerini dindar bilipdirler da. Lekum dinukum weliye din diýýär pygamber. Siziň diniňiz özüňiz üçin, meň dinim-de özüm üçin diýýär pygamber. Şol özüni ähli dini millet bilýärler da. Pygamber Hudaýam şolaryň arasynda Sabi dinden çykan adyny alypdyr. Hatda Haýat sahabada gelýär, Iňki teleke jawany ki öz kowumynda bolsa biz seni gördük diýerler. Kime diýipdirler? Pygambere diýipdirler. Näme diýip? Şoňki şolaryň egrisine dogry diýmäpdir. Aýtmaklygyny aýdypdyr, diýmekligini diýipdir, emma egrä dogry diýmäpdir we belki egrä egir diýipdir we belki syrahaten sen hesap et öze Kul ýa eýýuhel käfirun näme diýýär? Kul ýa eýýuhel käfirun, aýt eý Muhammed Mustafa, ýa eýýuhel käfirun, eý kafirler diýýär pygamber. Aýt şolara diýýär Hudaý Taala. Ýani o-da şol özün ähli dini millet bilýärler moşekanlar. Şol men dindar diýip duran adamlara Allah tebarek we taala emrine şo pygamber habibi Huda serahaten ýa eýýuhel käfirun, eý kafirler diýip gygyrypdyr şo zamanda bilýäňmi? Nagadar agyr degendir şolara heý. Pes onda ahlak diýenleri şerigat depeläp aýtman goýmaslyga diýilmeýär. Aýtmaklyk süýjülik bilen aýtmaklyk. Aýtmaklyk mähribanlyk bilen aýtmaklyk bilýäňmi? Pygamber Hudaýa salam behterin olgu da bize. Haýsy bir zatda şerigatyň hokmuny üýtgetele pygamber äslen jydamarmyş ýani. Bir sahaba namaz okyp duran. Namaz okyp durka muň erkek adamyň namaz okýanda topugy görünip durmalyda. Eý zenanaň topugy görünme görünip dursa namazda namazy dogry däl-da. Şol awraty-da. Eýnen şo duratyny erkek adam çe namazda bolsun çe gaýry namazda bolsun erkek adam topugy görünip gezmeli-da. Sahabaň biri namaz okyp duran. Osam şonda Pygamber sallam ýaňkyny görüpdir-de topugyndan etek diýýän ýaňky balak dik geýeni. Oşa bärden baryp şu kakjak bolýar Pygamber sallam. Onda biraz çermişdiripdir-de özüni. Pygamber şoňa zat diýmedi diýýär. Şeýle Pygamber aleyhisselam sünnetine ters ýerde, şerigata ters ýerde äslen maaf etmäpdir ýani. Ýumşaklyk onda görmäpdir, görünmäpdir ýani. Sahaba gelýär, sary köýnek geýip gelýär. Bilýäňmi? Sary köýnek, sary köýnekden erkek adamlara sary kamyl geýmek dogry däl. Gyzyl kamyl geýmek dogry däl. Hat-hat bolsa aýby ýok, gadym türkmen dony ýalak bilýäň. Pygamber şony görýär, şony gören şo derrew inkar etýär. Munyň näme diýýär? Munyň näme diýýär? Ine ahlak bu däl ki biz şerigatyň tersine gidilip durka, o tada bar hem mas maliýe diýil bilýäňmi? O oňa ahlak diýmeýärler musulmanlar. O zaman şo taýdan o-da sada şuny açyklamaly, tefkik etmeli. Aga ahlak diýenleri özüňe degilende, Özüňe ihanet edilende, özüň masgara edilende, öz şahsyýete şahsyňa ha ýok ýok zat diýlende afw edibilseň başarsaň afw et agajan. Afw edip bilmeýäňmi mukabele bimesle ijaza ba. He, Kuran ijaza beripdir. Gawsy afw etmeklik. Emma şerigat boýunça biziň öz şerigat diýip durulan zada barmak goýlupdy bar ahim şu suratynda Ony dogryny egri etjek bolsalar, egrini dogry etjek bolsalar, äslen ejada ýok, barahym sükut edip durmaklyga we hat-da ýaňky gürrüňde aýdybilmejek bolsaň, goşulmaklyga bir hiç ondan ejada ýok musulman dogan. Reddul Muhtardan aýdyp bereýin. Reddul Muhtarda gelýär-de, Mined-dini keşfu sidri an kulli kâzib diýýär. We an kulli bid'iýin etâ bil ajaib diýýär. We lewlâ rijalun mu'minûne lehuddimet Sewami'u dinillahi min kulli janib diýýär. Reddul Muhtar Hanefi mezhebiň kitabynda. Mined-dini şu-da dinden diýipdir. Näme o? Mined-dini keşfu sitri an kulli kâzib. Her bir ýalançy, ha, ki ýalandan ata bi min kulli bid'in ata bil ajaib. Bir her bir bidgaty, ähli bidgaty ki ýok ýok zatlar sogap diýip çykarypdyr. Şoň perdesini ýyrtmaklyk, şoň ýalançylygyny belli etmeklik, şoň Hanefi mezhebe Ters barýanlygyny millete açyklap aýtmaklyk Mineddini keşfus sidri an kulli käzib. Şo ýalançyň perdesini ýyrtyp-da, millete falany ile mezhebi hanefi diýýä, ýalan aldaýaşla diýip millete märifi etmeklik Mineddini şu dinden şu diýipdir. Kim aýdypdyr? Alama Şamy aýdypdyr. Hanefi mezhebiň kitaby. Welewla rijalun mu'minuna lehuddimet. Eger çyn imanly adamlar bolmasa, sewami'u dinillahi min kulli janib. Allah Taala dinini her bir her bir tarapyndan dargap gider diýýär. Ozam şo taýdan diýanete gerek galsa musulman doganlarym malahym, äslen malahym öz hakymyzdan geçmäge ejazamyz bar. Şerigatyň hakyndan behiç ondan pygamber geçmäpdir. Biz näce geçeýli ahym? He, Arhamur Rahiminiň pygamber geçmäpdir bilýäň. Ondan bäri sen sahabalara gel şu wagt. Siddik radiyallahu anhu nagadar ha la ilahe illallah Muhammed Resulullah diýen adamlar bardy şo tada. Emma şerigatyň bir hökmüni inkar edipdirler. Zekaty inkar edipdirler. Gidip gylyçlap şol bilen uruşýarlar. Nämeden çyryp? Şom pygambaryň terbiýet ýaftasy-da, şerigat defelent duka, ola adamdan güzeşt etmeýärler ýani. Ha. Bu günki gün nauzubilla öldürmeli diýen gürrüň ýok. Şom men halyfa de, diýäňmi? Biziň halyfamyz ýok bu wagt. O bize bir onuň hukmy jihat ýok. Biz fakat tüýjük bilen aýtmaklygy başarýarys. Ýa Hazreti Omara Faruk diýipdirler. Näme üçin diýipdirler şoňa? Şu hak bilen batyl juda edensiň diýipdirler şoňa. Batyla baş eňmänsiň diýipdirler şoňa, şeý dälmi? Şu batylyň öňünde duransoň şoňa Faruk diýipdirler. Ahlak bu däl ki biz batyl bilen oňşaýly, ýa batyl bilen kenara geleýli. Be hiç onman batyla biz başardan garşy durmaly, tüýjülik bilen aýtmaly, diýmeli, nahaýatan kabul etjek ýa kenara sowulmaly, goşulmaklyga asla ijaza ýok ýani. Ýa nälekem Jengi Jemel bolupdyr, Seffeýn bolupdyr, Nehrewan bolupdyr sahabalaň arasynda. Näme üçin urşupdyrlar şolar? Näme üçin urşupdyrlar? Hak üçin urşupdyrlar da. Hazreti Ali razyýallahu anhu 12 müň nefer ady musulman öňüne leşger tutýar. Hawaryçlardan bir nesihat berýär, alty nefer, 6000 nefer toba etýär. Galan 6000 nefer tary-mar etýärler. Kim etýär? Hazreti Ali razyýallahu anhu. Ahlak, ahlak şu däl ki, batyla barahyn biz baş eňeýli, bilýäň. Ahlak şo, duran ma ady musulmanlar bilen gylyçlap urşupdyrlar ýa. Näme diýip? Çünki ady musulmançylyk bilen yslama zerbe urjak bolupdyr. Düşündirip bilýänmi? Otam şo taýdan aýtjak bolýanym, bar şu günki gün biziň aramyzda wagty ki Hanefi mezhepden delilleri ýok. Ahlagyň aşagynda bukýar. Hä? Delili ýok aýtmaklyga. Ha. Mowludyň dogrulygyna delili ýok. Haram äkit çekdirip satyp ýerler delili ýok. Otam bukýar ahlagyň aşagyna. Özüni aýa meňzetýär, bizi ite meňzetýär. Ha, o özüni derýa meňzetýär, bizi ite meňzetýär. Ýani derýa diýe it giren bilen diýe bolýan iş ýok diýe. Haram bolmaýar kim diýe. Aýa diýe it üren bilen diýe bolýan iş ýok. Özüni aýa meňzetýär, bizi ite meňzetýär. Aga, sen eger deliliň bar bolsa gel orta, deliliň ýok ahyr seň. Sen ahlagyň perdesinde bukýarsyň. Deliliň ýok gardaş, millete Allah kesip bersin ahyr. O men bilýän ahyr, millete sen düşünişmeýän eken seň nämäň nämeligini. Ahlagyň häkimde bukýar bilýän, hoş ahlak bolmaly. Sen pygamberden hoş ahlak däl hem. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir sapar Mekgäniň kenarynda namaz okyp duranmyş. Ozan muňa ýaman-ýaman ihanatly erkek jaýynda namaz okyp durka, Ebu Jehl bar, Ebu Mu'yt diýip biri bar, Utbe bar, Şeýbe bar. Şu Serany Gureýş şo tada, ohm ýaňky samsyklaryň biri şu tada düýelip baty, kim şony gidip getirip şuň üstüne okajak diýýän ha. Şu Ebu Muaýt diýen biri şu men oklaýyn diýipdir osam. Gidip şu düýäň pursyp atan düýäň garnynda siňek wes-weýran çelem-çäş şony bir hum alyp gaýdyp, şu Pygamber Mekgäniň düýeni namaz okypdy, o hem şol şu eňillimi eňilli şu seždä gideni üstüne goýupdyr. Oň Pygamber sežde edip ýatýar Allah Taala. Oň aňyrdan Bibi Fatyma ýörtüp gelýär. Gatydan. Oň Pygamber şu üstünden aýryp, zat edip, Pygamber onda-da namaz durdy diýýär. Namazyny töketdi diýýär. Emma dolanyp diýýär, şeýtdi diýýär, öz elini şeýtdi. Eteýtukum biz-zebh diýdi diýýär. Damaňyz çalmana gelendir diýdi. Näme diýdi diýýär? Damaňyz çalmana gelendir diýdi şolara. Pygamberiň ahlagy şu görýäňmi? Gahar gelende gaty gahar gelýär. Şerigat mukabylynda şo burum edet görende pygamber-de jydamapdyr ýani. Tebaty käsäň dolýar, ahyr birden agmaly bolýar-da. Om ýa Muhammet, ýa Muhammet diýmän durly diýýär. Sen mähriban adam, biz dogan-gardaş ahym, biz falan ahym. Pygamber Aleyhisselam diýdi, Allahumma aleyke bi Ebi Jähl, ýa Allah şu Ebu Jähli tut. Allahumma aleyke bi Utbe, Allahumma aleyke bi Şeýbe. Ýa Allah falanyny tut, falanyny tut. Ýedi nefere doga etýär. Sahabe-i kiram aýt etýär, soran aýtdy, aýtýar men gördüm Jengi Bedirde şoň hemmejesi öldi diýýär. Hemmejesi öldi diýýär. Biziň aýtjak bolýanym şu ahlak, ahlak diýenleri bu däki hemme kişi bilen biz oňşaýly. Fezail amala gelýär-de, Sufýan Sawri rahmetullahi nagyl edipdir. Sufýan Sawri rahmetullahi näme diýýär? Ol bir adam eken hemme kişi şony gawy görýär, bil şo mudahendir şo diýýär diýýär-de. Ýani sosbazy çykarýar. Her kim gewini görjek bolýar diýýär. Otuň şo taýdan ahlagyň erzişi beter göňde. Ýöne ahlak ýaňky aýdan suratymda özüňe gezek galsa afu edibilýäň, öz hakyňy maaf edibilýäň, başardygyňdan tüýjülik bilen aýtmaly, tüýjülik bilen diýmeli, maaf edip bilmeýäňmi, hakyňy almaklyga ejaza bar. Emma diýanete gezek galsa, şerigete gezek galsa, äslen biziň hakymyz ýok maaf etmek. Şo biziň hakymyz däl ahym. Meselem şerigatyň haram diýen zadyny sen halal edenmi? Ki sen baryp goşulýaň oňa, he? Şuňa beter habardar bolmak gerek. Ondan soň ýene bir sorag. Hatm Kuranlar okyr diýe biziň jeleselemizde. Hatm Kuran üýşürýärler falan tagsyra, bir zada. Ondan soň şoň üýşüp doga etýärler. Hanefi mezhep boýunça näme? Hindiye jildi penç 5-nji jildinde 318-nji sefesinde şu dogry däşi diýipdir. Hatm okamaklygy gawda. Hatm okyp, eneňe, ataňa, külli ummeti Muhammet sallallahu aleyhi ve sellem bagyşlaýarsyň, beter gowy zat. Emma hatmy Kuran etdim diýip, oturyp şu men hatmy Kuran eden bolaýyn, gel onda üýşüp doga edeýli diýseň, Hanefi mezhebiň kitaby Ýukruha ad-dua inda hatmil Kuran bi jema'a diýýär. Jamaat bolup hatmy Kuran edeňde üýşüp doga etmek dogry däl diýipdir. Allah kabul etmeýär şo hatmy diýýär. O näme diýip? Li'ennehu, li'enne hâzâ lem yunqal anen-nebi sallallahu aleýhi we sellem. Pygamber Muhammed hatmy Kuran edipdir, üýşüp doga etmepdir diýýär-de. Türkmeniň şu kellesine gaçanak. Näme aýby bar? Näme aýby bar? He, näme aýby bar? Näme aýby bar? Kitaba görä bolmaly, şeýdem. Agam men hamana şu wagt Beş wagt namaz okaýas elhamdülillah. Bir ikindide sünnet ýok-da, şeýle dälmi? Galanda sünnet bar. Mundan beýläk jamatyň sogaby känmi ýa ýeke özüň okaýan sogaby känmi? Jamatyň sogaby kän dälmi? Maslahat bolsa mundan beýläk hemme nefil sünnetlerimizi jamaat bilen okaýaly. Näce maslahat? Näme aýby bar? Bolarmy? Dogrumy? Näme dogry däl? Çünki pygamber sünneti bir özi okypdyr. Çünki pygamber aleyhisselam sünneti umumy hiç bir jamaat etmäpdir. Şu taýdan pygamber wagty bir ybadaty bir şekil bilen etýä, şu şekilini üýtgetmeli däl, kemeltmeli däl, käneltmeli däl, eýnen şu etşi ýalyk etmeli. Şu suratynda pygamber aleyhisselam näme etdir bilýäňmi? Hatmy Kuran edipdir, hatmy Kuran edende pygamber bir özi doga edipdir diýýär. Pygamber beýtmäpdir diýýär. Pygamberiň etmedigi delil Hanefi mezhepde şu dogry däl diýip durlar. Ýa hamana, üç rekat oturyp wajyp biz ara aýda jamaat okaýas. Maslahat bolsa galan on bir aýda-da ýekeje birje gün bir jamaat edäýeli aradan ýatlap. Maslahatmy? Maslahat bilseň bil, şerigat maslahat bilmeýär, dogry däl. O näme dogry däl baba? Jamaat okajak da aradan ýatlajak. Pygamber etmäpdir diýýär şerigat. Ozam şo taýdan görde, haýsy bir tagsyra, haýsy bir ahuna, haýsy bir hanabada, haýsy bir şehide, haýsy bir weliýe, haýsy bir adama, hatda özüňden çynym, hatmy Kuran etýärsiň, höwre gawy etýärsiň. Sogabyny kime bagyşlaýarsyň, gawy etýärsiň. Emma Hanefi mezhep boýunça hatmy Kuran etýäs diýip, adamlary üýşürip, ämin-de ämin kabul et diýip aýtsaň, Allah Tagala kabul etmeýär, inäle kim ýazyp goýupdyrlar, Ýukrahu ad-dua, mekruh, günäkärçilik doga etmeklik, inde hatmil Kuran bi jema'a diýip. Jemaat bilen hatmy Kuran etýär diýip, üýşüp doga etmeli. Doga et, özüň doga et-de. Eliň ser ýa Rabbi Allah ýa Rahman ýa Rahim Allahumma salli ala Muhammed we ala ali Muhammed ýa Rabbi Allah şu Kurany okydym men. Hemme kemçiligimi ýa Rabbi Allah kabul et. Ýa Allah şuň sogabyny awal başdan Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem özüne, tamam pygamberleň ruhlaryna, şolaň zenanlaryň ruhlaryna, olar ki imanly gitdirler. Oglan uşaklaryň ruhlaryna, olar ki imanly gitdirler. Ýaranlaryň ruhlaryna ýa Allah. Tamam imanly adamlaryň ruhlaryna, heleý erkek ýa Allah. Diri bolsun, öli bolsun, hasdan has ýa Allah, ejemiň ruhuna, dädemiň ruhuna, ýa Allah kabul et, Allahumma salli ala Muhammed ala ahyry salawaty we kabul bolsun. Şuňa diýerler doga. Muňa ahun-da gerek-de, molla-da gerek. Şeýdem. Otam şu taýdan şu zatda şuňa habardar bolmaklyk gerek ýani. Näçe dagyga boldy gürrüň berip duranma. Şol laý bir sagatdan geçýän geçmelidir şeýdem. Dogry ýa. He ýarym sagat bolupdyr. Onu wagt bar inşallah. Otam ýene bir sorag ki şulle fezai mejazide ýaňky ol Eýýup samsyk, nadan, düşümsiz, betzeban, biedebiň etmekdigi bilen marahym bir bir mowjyýaz barahym bir narahatydyr orta oklady. Beter bir düşümsizlik da bilýäňmi? Aýdyp ýadadym ha. Kefe düşünenak bilýäňmi? Adam bir zat düşünmän onda saňa şu aýdylanda hä şeýlemi ýa diýmeli da. Müteessifana şu şüjrede. Ha, fakat Kuran, Kuran, Kuranyň sözü men şonuň bähs edip ol garaça bolanda. Kuranyň sözü bähs edip, ey, o da şta şey diýipdir. Kuran şey diýipdir. Hä, şeýlemi ýa diýdirilmedik bu şoňa. Aý ahyrda da sawul bela diýdi, sen çäräni näme wagt kebe gulak asmaýar. O şoň gürrüň bilen Om näme diýerler? Amanlahun ulamalardan at tutýaň sen diýýär-de. Ulamalaryň aleyhine CD urýaň diýýär. Ulamalardan at tutýaň diýýär. Men şu wada çenli bir saparda hiç bir adama Barahim ehanet edemak gürrüňlemde. Tagsyrsız men şular iki barahim gürrüňim bolýar arada men hiç haýsyna ehanet edemak dogry. Bir mowrut hem bolanak ýani. Ýöne gürrüň şuň üstüne, şu gürrüňler kim başlaýar? Menä başlamak. Tamam sen hakyň özi adyna Jebabiýe ýazygyldy. Jebabiýe. Jebabiýe diýenler näme? Olar bir zat diýipdirler. Şoňa jogap berilýär-de, şeýdämi? Şoňa delil näme? Olar başlapdyrlar-da. Olar öňçä başlapdyrlar. At tutaýynmy? Eden işlerini aýdaýynmy? Jenap Ahmet ahun Gurbanpur gelýär. Fezaý Mejazyda. Amanulla diýeni biz tanaýas diýýär. Ahun-da diýenak, molla-da diýenak. Oň diýenine meň ehtiýajym ýok. Eden işini aýtjak bolýan-da. Amanullah diýen biz tanaýas diýýär. Muzdury döwletow falanow falanow agzyndan gelenini aýtýar. Onda Fezaý Mejazy pahş etýär muny. Olam biz indi sen içer maşgalaň bar, hanabadaň bar, dostuň bar, ýaryň bar. Saňa töhmet urupdyr da indi. Sen indi hormatly Ahmad ahun Gurbanpur tagsyr şeý diýipdir diýemde, o bolýar Allama, biz bolýas ihanet etýän bir äjip bir Biwyždançylyk dämi şu zahymy? Ýa hormatly Tegnahun tagsyr tana gelýär Garabulaň hüjresinde her kim eşitjek bolsa men ibereýin. Özleri bir Tegnahun tagsyr tanak bar ahym wagt beripdirler agzyndan gelenini aýtýar. Serahadan tebliğ ele diýip dur. Aga näme diýmedi şo bize bilýäňmi? Aha kowup çykarmaly diýdi. Muzdury döwlete agzyndan geleni aýtdy. Hop sen indi sen okyp ýaň, okyp duran ussatlaryňa töhmet durly. O sen ýaşap ýaň milletiň arasynda. O sen ştada hormatly tagsyr sen şu aýtýan zadyň ştada häni himmet etde ýok diýseň, hem ola bolýa, aňyrbaş edepli, ehtiramly biz bolýas ulamalara ihanet etýän. Wagan şu insafmy şu? Garabulaň öz hüjresinde boldy şo gürrüň. Hemme tagsyrlarda oty. Hop, a kabul edeýli. Tagsyr mir gaharlanyp bir zat diýipdir dahy. Hop, sonra pagş etdirmäň lagal. Sonra pagş etdirmäň. Siz iki hüjräň eýesi, siz hüjräň eýesi bolup otyrsyňyz. Şoňa meňzeş. Men şu wagta çenli bir adamdan ol Allatar Rahman salsyn, Toýgul Jahon Tumaça bilýäň. Olar Allah rahmet etsin. Olar ki serahatdan at tutup bar ahim. Halan kemini aýdyp gitdiler. Allah maaf etsin benden yani. Allah maaf etsin yani. Başa düşe bar musulman dogan. Hiç wagtda şu gürrüňleri men başlamak. Özleri başlaýarlar feci terin teneke suratynda. Agzyndan gelen aýtýarlar. Olam biz mejbur bolýan sen jogap berme sen näme diýmeli ahim. O sen iliň ahli ýaşajak. Sen alyp başyň galdyrar ýaly eden ahim ola. Radio Gürgenden 29 gije gürrüň bolýar. Şular wehhabi syrahadan at tutýar ha. Dogry meň adym tutsa, meň adym tutsa gawy kim o? Meň adym tutsa kän gawy. Ama Allahunow diýjekde. O galan jamaat tebligiyle bar. O Horasan Zahidan bar, ola girmeýär daň içine. Hä şi biri azypdyr diýjekde. Ýok syrahadan köli jamaatyň adyny tutýarlar. Nagadar hatar zat. Otam şo taýdan aýtjak bolýanym. Şuň hakynda musulman doganlarym, ýagny bar ahim, gürrüň bizde-de, ýagny bula başlaýarlar, şula beter öçdürýärler şu zatlary. Bir de dost mejbur bolýar. Ýogsam wallahi ýerine maňa gezek galsa, men mosbet işlejek. Biziň tebligy doganlarymyz 40-50 ýyl bäri gapy gapayla kesip geldiler. Jogap bermediler kim ola. Agzyndan gelen aýtdylar şulara. Ahyr şolaň gapdalynda men jemaat tebligiň ulamalaryndan nan, şoň gapdalynda men jyda bilmän çykdym ki. Mufti Medeni gapdalyndan çykdy. Olara gezek galsa heniz-de razy däl şolar. Nädip kesipýän diýerler bize. Heniz-de razy däl şolar. Şu gapy gapy aýlanyp jawan ogullar binamazlary metjide çagyryp, banamaz etjek bolup, her ýylyň üstüne zähmet çekip, gapy gapy aýlanyp, dört aýlyn, ýedi aýlyn, özlerine harç borç goýup gidip, ho, nagadar zähmet çekip kesipýärler. Şony häzir üçin kepläňaklar. Onda-da bular agzyna gelen aýdyp ketmeýärler kim ol. Men jyda bilmedim dogrusy bar ahym. Şo men jamaat tebliğe gidip gelen soňra men jydamadym da. Ha. Oňa aýtjak bolýan musulman doganlarym, şuň hakynda ýani men gürrüňler başlamak we ulamalara ihanet etse men edemak dogrusy. Şo bu tertip dä bilýäň. Ussadym Mowlana Huseýnpur rahmetullahi aleý maňa ulakan tabşyran zatçy. Kitabymy ýazdym da, ol kitabymy ýazamda, paýannamamy ýazamda, ussat şeýle şeýle kitap ýazdym. Şuny gözläp berseň diýdi maňa. Şeý diýdim-de, ol gözläp berseň.